Daşar yurtta goý berilen ýalňyşlyklar näçinji bölüm ýadymdan çykdy. Qew, like, subscribe. Bassaňmy? Gow, çagajygymyň gugruny açyraýma. Onda näme? Pagnali, görendirin. Ýaňy täze gelen studentler entäp başlaýarlar. Gow, şo ýalňyşlygy goý berme. Nämemişin meň ýanymda en atam ýok. Oppa, men klietkadan boşadym, gitjek giden ýerime, etjek zadymy diýäňiz. Okuw kelleden gitýä, günne daşarda gulyanka eýle beýle. Ýalňyşmy şo zady? Ýalňyşmy diýýän, jahanjany hä diýişdaýdy. Bir ýyljyk çyda, oku, ondan soň edeniňet. Men näme üçin beýdýän? Sen ilki baran ýeriňi öwren. Ananma daşta görüňiz, ýüzüňe ýylgyryp durýanlaryna, bu jonam balym diýenlerine ananma. Sen bäriniň sistemasyny öwren ilki barýan ýeriň. Soňundan wahey şu jahanjany hä diýen bolsam, şu ýalňyşlyklara goý bermedim diýeniňden şu wagtdan hä diýip otur. Şoňten entejek bolup özüň görkezip oturma. Entap ýetişersiň entek. Birazajyk çyda. Mene näme ýalňyşlyklar bar? Kommentarajykda belläň. Daşar ýurtda esasy goý berilen ýalňyşlyklar rubrikany dowam edýär. Bölüm 2. Like çaznyzy babaym. Ona näme? Pagnali. Meni ýolda görselerim, ýa-da maňa ýazsalaram, jahan pagnali diýerler. Sen näme şolardan kemmi? Ona näme? Kommentarajykda ýazyň. Daşar ýurda gelip maşyn süren bolýarlar. Onu owalmanyda bir ellere rulle, ikinji hem telefonni. Nämemişin? Hiç kim zat diýen okmaşyn. Ponduňy goý, ýalňyşlyk goý berme. Tutularsyň. İşin aýdar, gerekmi saňa şada jahanjana hä diýişdaýdym. Nidaý bok awariýa düşseň näme? Bärde seni arkaňda durjak hiç kim ýok, dogan garnaşyň ýok, ýöküjediň. Goý bermäň şu ýalňyşlyklary. Barýan ýurdun dilini öňünden öwrenýäňi soňundan okaň zok. Ya diliňizi öwret, ya diliňizi galdyrman geliň, ya da diliňizi galdyrman geliň, edip galdyryp oturmaň diliňizi. Barýan ýurdun dilini öwrenip barýaňa sapakda da hiç zat okaň zok. Ya dilini galdyrmaň, okumaň, ya da ýokary derejesine ýazylaň. Biz patkursa kamyzda bardy. Kursaşlarymyz nämemişin ikiske 3 wamyşyn. Bizde hiç zat bilemizok. Başynda testde ýokary bal, biziňkiler aşakda. Soň näme boli? Nabarat bol. Olar aşakdan bize ýokary salam berýärdiler. Şu ýalňyşlyklary goý bersen gaty görme. Goý. Like çagaz, kommentarajykda ýazyň. Ýene näme ýalňyşlyklar goý berilýär? Ona näme? Aýdyp goý beriň. Pagnali. Daşar ýurtda goý berilen ýalňyşlyklar 3-nji bölüm. Pagnali. Like çaganyzy babaym. Bassaňmy? Ýalňyşlyklar goý beräýmesinler. Ýaltanyp okan oklar. Ay, inniki dokar, inniki tapak dokaryn şeýdibem wagt geçikdi. Habarlary ýok. Şunu sypdyrýanmy sen pikiret innikinde şol 2 zady süňeminýä. 3, 4 ýetişen ok. Öz kursaşlarymyz şeýdip arkaýyn bal, ay nokar, ay soň okar, ay bir gün okar. Iň soňunda da egzamenem geçip bilmediler. Şu ýalňyşlygy sen goý beräýme. Öýnäklerini, toýst enatalaryny ağlaýarlar. Nämemişin biz okaýas arkaýyn bolun. Hawa olar barlar bilen ok sistemany. Ýöne sen näme etýän? Ýatyrsyň, okaň ok. Haçan bilerler? Bir ýyldan soň egzamene geçibilen ok. Illere geçýän, geçibilen ok, bakalavryňa başlabilen ok, ýa hiç zat gürläbilen ok, oňoraň ok boçonno ena taňa habar ýetýändir. Şu ýalňyşlygy sen goý berme. Öňünden okap başla. Pont däl okamazlyk. Öň mekteplerde bilýän müşref näme eýle beýle. Pontdy, inni şu bolmasa sen hiç kime gerek gel. Ne käwagdan käwirler şunjana. Muallimlere söýüp jogap bermek nämemişin? Men görünýän gyýdym ýanymda, tiraýa görünýän oglanym ýanymda, tira men özümi görkezeýin. Hiç kime gerek gelse dünýäde adamlar, muallimler bilen, adamlar bilen gürleşip oňarmasaňyz siz gerek gel hiç kime. Şu ýalňyşlygy goý bermäň. Görünjek bolýan gyýdyň, "Way, şuň dil jagabyndan bir oşşap alaýyn" diýmeýär anana. Şoň üçin şuň ýaly samsyk ýalňyşlyklary goý bermäň. Ýene näme ýalňyşlyklar bar? Kommentarajykda ýazyň. Onda näme? Pagnali. Daşar ýurtda goý berilen ýalňyşlyklar bölüm 4. Like çaganyzy babaym sebäbi şu ýalňyşlyklar goý berseňiz. Bolly başga zat gerek gel. Ona näme? Pagnali. Ýaňy daşar ýurda gerip ylgap söýüşip başlamak. Ot ylgaýaňyz zawut söýgüden galyp barýan ýaly. Etmäň şonu. Bir ýylyny geçiriň, öwreniň Hytaýyň içine, Lüboy Russiýanyň içine.
Amerikan içinde söýüşüp başlamaň. O kelläňiz okuwa däl söýgä uçurar gerekmi size şo zat? Şu ýalgyşlygy sen goýberäýme. Düşünerdim eger milleti bilen Karaç şol ýurdun öz milleti bilen gürleşdiňiz, dost bolsaňyz, daşyna aýlansaňyz, diliňizi ösdürmek üçin. Prawilna? Eger gelibem öz ýurtdaşyň bilen gürleşjek bolsaň, günne günaşa sen Türkmenistanda oturanmy? Gürleşjek bolsaň, daşary ýurtda saňa näme gerek? Ýene şo bir diliňi galdyrjak bolsaň, goýsana, gerek gel şo zatlar, düşündiňmi? Men hiç açanam adamlar bilen gürleşmäň ýa söýgä uçuramaň diýjek gel, ýöne ýaňy gelip uçuramaň. Şoň üçin jahan jany hä diýmiş taýdadyr ýazarlar, howa, oppa, jahan biderek taýda öwretdi adamlara ýok. Ynanay, daşa başga ýurtlar biljek gel, Hytaýyň içinde molimlaram duýýa, şol adam saňa gowy täsir edýärmi, gowy täsir edeni. Molim bilen araň gowy bolsa, molimlar gönaýdar saňa şoň bilen kan beýtme, gatnaşma, çöte saňa gowy täsir eden, o gojagaş oglanjykka, ojaga gyjaga der sebäbi. Köp gördük-de başyna gowy koýarlar, söýgä uçuraýarlar-da, okumalysyny pes etýärler. Okumagyny bes etýärler. Dogry aýtdym-da, karoç, nu вы поняли, да? Adrajyk bolyň, repost edin, ona näme? Pognaly. Bugünkü temamız bolsa kartlar barada. Pul salynýan studentlarda da bolýa, işläp ýören ýerleşlenmede de bolýa, hemmetine pul salar ýaly kart bolýa. Şol kartlar arada gurrun meresinmeliyam. Like sizden köpman. Innim. Во-первых, kartlanmada hiç açan satman. Hiç açan o kart bilen näme dilýäni siz bileňiz ok. Yara satyn alýarmy, ol satyn alýan sizden karty satyn alýan adam, yara satyn alýarmy, başga iş etýärmi siz bileňiz ok. Iň soňunda o kart kimiň adyna? Sen adyna, seni süýreýärler başga birine. Ýeminne kart sen adyna açylan, seni süýreýärler. Şoň üçin häzir bol, kartyny hiç kime satma. 5 manat pullyp satma, lutsa gurja çöregi ýöne satma kartyny. Вот. Indi hakyky wakana aýdyp beren. Bir oglanjyk ýörep barýaka, kart tapýa, orsuň adyna, ors raýatynyň adyna. Kart tapýa, avtobusa barýa töleýär, begenýär. O, kart tapdym diýip bara. Söýgülsine kafeýe ketýär, töleýär, geçip dur. Onsoň magazine barýa produkt alýar, geçip dur, gülýärli. Где-то примерно 30 000 rubl bar ekeni. 30 000 soýa ol. İzinden amara hemme yerde näme bar? Kamera fiksirewje diýipdir. Magazinda da kamera alýa, avtobusda da kamera alypdyr. Karaçy bar yerde kamera oýanyň adamlar, türkmen ýerleşler bar yer kamera alyp durdy. Onsoň 30 000 soňsoň izinden daýlar gelýär. Orsetde gowarya çedip daýlar dimen. Polisiýa gelýärdi, muny ýygna wagtda jinayet işini etýär. Men soň näme bolany bilemo, ýöne gerekmi size türkmen ýerleşler. Kartyňyzy satmaňam, tapan kartyňyzam ulanmaňam. Sizden like